Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly taşdyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdumyzyň ýanyş energetik hemde ykdysadyýet we maliýe toplumlaryna degişli meseleler boýunça iş maslahatyny geçirdi. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň degişli ornamatarlary hemde bu toplumlaryň käbir ýol başçylary gatnaşdylar. Hormatly prezidentime de iş maslahatyny açyp, maslahatyň başyna ýanyş energetika toplumyna alınıp barýan işleriň netijelerini, buýdugyň ykdysady ýagdaýyna degişli meseleleri garaljakdygyny aýtdy. Biziň alyp barýan energetika syýasatymyz netijesinde ýurdumyzyň neft gaz, şol sanyna gaz buýdugym ýygyderli ösýär. Tebii gazyň gorlary boýunça dünýäde öňde başlaryň biri bolan ýurdumyzda täze gaz ýataklary açylyp ulanmaga berilýär. Tebii gazy gaýtan işleýän düwrewap kärhanlar gurulyp, halkara taslamlary durumçy geçirilýär diýip milli liderimiz bellädi. Şoň bilen baglanykda döwlet başlarymyz häzir pudugyň işini has netijeli guramak, tebii gazyň çykarylýan möçlerini we iwerlän ugurlaryny artdyrmak, ykdysadyty gowrandyrmak üçin öňde wajyp wezipeleriň durýanyna önsüçekdi. Bu ýogurda Türkmenistanyň neft gaz senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çende urçyn maksatnamasynyň esasyna degişli işler alınıp barýar. Belirlenen işleri durumça geçirmekde ýalňyz energetika toplumynyň idara kärhanlarynyň öňünde durýan wezipeleri ýerine getirmek bilen baglykda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ýola goýulan işleriň üstünlükli berja edilmeligi bellenildi. Şeýle işleriň säýeklerinde Türkmenistanyň gurulan neft gaz hemýa kärhanlaryna maksatnamalyň işler üstünlükli ýerine getirilýär. Alınıp barýan işleriň durnukly ösüşini saklamak ileri turýan wezipeleriň hataryny durýar diýip döwlet başlygy aýtdy. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň ykdysadyetiniň pudoklaryny tenagatlaşdyrmak boýunça maksatnamanyň ýygyderli ýerine getirilmeginiň ähmiýeti barada durup geçmek bilen beýleki pudoklar bilen birlikde ýalňyz energetika hemde ykdysady maliýe toplumlaryna bugurdaky wezipeleriň çözülmegine ilkinji nowatdaky wezipeler hökümine garalýanyny önsüçekdi. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz bu wagtda ýerine getirilýän işler bilen gyzyklandy. Ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow neft gaz pudugyny ösdürmek, ýalňyz energetika toplumyna almaň soňky gananlaryny, häzirki zamanyň öňde barjy tehnologiýalaryny hemde sany ulgamy we halkara tejribesini ornaşdyrmak, daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek, tebii gazyň gazly balynyşyny hemde daşary ýurtlary iwerleýän mukdaryny artdyrmak barada ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi. Maýy ýanyjyň çykarylýan möçlerini artdyrmak, guýlaryň önüm berişini ýokalandyrmak hemde öňde barjy tehnologiýalary ulanmak arkaly täze guýlary özleşdirmek boýunça toplumlaryň işleri alınıp barýar. Vice-premier innowasion tehnologiýalary öňümçi ornaşdyrmak, gaz öňümçigini öňe ilerletmek we halkara bazarlaryna netijeli ýerlemek maksady bilen görülýän çäherler barada hem hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, geologiýa gözleg işlerini geçirmegiň diýipgini artdyrmak, neftiň we gazyň hemde beýleki tebii baýlyklaryň ähtiýaçlyklaryny netijeli ulanmak üçin ýerüş çäherleriň görülmeligini bellädi. Gaýtadan işleýän we gaz hemýe senagatyna daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek ornuny ýerüş işler alınıp barylmalydyr diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Soňra döwlet başlarymyz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow söz berdi. Vice-premier maliýe ykdysady toplumyna işleriň ýagdaýy, maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň atabyna maýy goýum terişlerini özleşdirmek boýunça görülýän çäherler barada hatabat berdi. Häzir ýurdumyzda düwrewap teňkeleri we iň täze tehnologiýalar peýdalanmagyň, ykdysadyň ähli pudoklaryny sanylaşdyrmagyň, innowasion öňümçük düzümlerini döretmegiň, döwletimiziň dünýä ykdysady ulgamyna goşulmagyny çuňlaşdyrmagyň, halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmegiň hemde maýy goýum işini iýişleňleşdirmegiň esasyna ulak möhletli geljek üçin durnukly ösüşiň berk büniýadyny kemale getirmäge niýetlenen özgertmeleriň geçirilýäni bellenildi. Milli ykdysadyet baý tebii ykdysady maýy goýum kuwatyny peýdalanmak, döwletara hyzmatdaşlygyny giňeltmek we daşary ykdysady mümkinçiligini ýokalandyrmak bilen üstünlükli diversifikasiýalaşdyrylýar. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň ykdysady ösüşiniň durnuklygy we serişli mümkinçiligi hemde ýurdumyzda ösdürmegiň ileri turýan ugurlaryna köp mukdarda gönükdirilýän maýy goýumlary bilen höwüslendirilýänligi bellenildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ykdysady durnuklygy ösüşi üpsün etmek üçin ýerüş çäherleriň amala aşyrylmagynyň, puudoklar tarapyndan maliýe terişleriniň ulanşyna ýygyderli gözegçi edilmeginiň wajypdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz vice-premier neft gaz toplumyna degişli idaralaryň ykdysady durnuklygyny gazanmak işini güýçlendirmek maksady bilen anyk çäherleri geçirmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz iş maslahatyna gatnaşyp ýüzlenip, öňde durýan möhüm wezipeleri ketgitlemek bilen degişli tapşyryklar berdi. Milli liderimiz ýurdumyzyň gaz pudugynyň işini gowrandyrmak üçin tutan ýerlik bilen öýren köp işlemeligini aýtdy. Pudugyň öýrümçi kuwaty netijeli peýdalanmalydyr.
Döwlet başlarymaz alman we tehnologiýalaryň iň soňky gadanlary esatyna öýrümçige sanyl gomy ornaşdyryp, gaz senagatynyň kärhanlaryna wehmeti guramagyň netijeleriniň ýokurlandyrylmalygyny, munyň üçin puwdagy daşary ýurt maýy goýumlarynyň has köp çekmeligini beledi. Hormat prezidentime de häzirki wagtda dünýä badaryna TV gazyň sarf edilişini hemde bagatyny düýpli seljermek babatda Abdurrahmanowa anyk tapşyklar berdi. Milli liderimiz Türkmen TV gazyny daşarky badarlary bermegiň geografiýasyny giňeltmek bilen bagly goňşy we sewit döwletleriniň gyzyklanmasyna görä TV gazy gysga, orta we uzak möhletlerin şertnamalary esasynda ýerlemek bilen bagly ýerur işleri geçirmek barada degişli görkezmeler berdi. Döwlet başlarymaz gorlary boýunça dünýäde öňdäki orna ýeleýän galkynç gaz känini düýpli özleşdirmegi çaltandyrmagy taşyrdy. Türkmen TV gazyny satyn almak, tatmak barada baglaşan şertnamalary boýunça borçnamalary üstünlikli ýerine getirmek üçin geljek ýyllerde ýurdumyzyň beýleki gaz känlerini, gazyň goşmaça meçhurlaryny çykarmak hem üpsün edilmelidir diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hormat prezidentimiz Türkmen Gaz döwlet konsernine TV gazy satyn almak, tatmak baradaky şertnamalar baglaşanyna halkara tejribesini düýpli öwrenmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz konserniň Türkmen TV gazyny daşar döwletlere iýermek meselelleri bilen baglanşykly degişli taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow neft gaz toplumynyň mali ykdysady ýagdaýyny, kuwatlyklaryň gulanşyny iýerli seljermegi taşyrdy. Milli liderimiz gaz we neft çykarjy kärhanalaryň geologiýa gözleg idaralarynyň maddi üpçünçiligini gowlandyrmak, öýrümçük diskalaryna zerur awatlaş we durkuny täzelemek işlerini geçirmek barada anyk teklipler taýýarlamagyň zerurdygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz Mali we Ykdysadyýat ministrligine hemde Merkezi Banka neft gaz toplumynyň kärhanalarynyň mali ykdysady ýagdaýyny, kuwatlyklarynyň ulanşyny düýpli öwrenmegi, seljerip durmagy, gözegçilikde saklamagy, şeýlek hem döwrüň tarabyna laýyklykda hemde neft gaz toplumyna puwdaklaryň maksatnamalary gyşarlyksy durumça geçirmek bilen baglykda ýöňde barjy tany tehnologiýalar esatyna banyk ulgamynyň işini döwre barplaşdyrmak meselesini hemişe üns merkezine saklamak babatda anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentime de iş masagyny jemläp, ara alınıp maslahatlaşan meseleleriň üren möhümdigini, olaryň ählediniň özünü, ýurdumyzyň ykdysady bähbetiniň hemme zatdan ileri tutulmalygy barada wezipeleriň durýanlygyny aýratyn bellemek bilen degişli ýol başlara anyk taşyklar berdi. Hemde ýöňde goýulan möhüm wezipeler ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi. Ýurdumyzyň önümçülük toplumlary içerki sarpejleri üpsün etmek bilen dünýä ölümlerine laýyk gelen önümlerini daşary ýurtlara uğratmak boýunça işlerde giňerim berýärler. Eksportyň ýetgiderli artmagy Türkmen önümleriniň daşary ýurtly sarpejleriniň uly islegini eýe bolýanyny tasdiklaýar. Her aýda belen sepetleri eýelemegi maksat edilýän kärhanalaryň biri Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy. Awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetidir. Jemgyýetiň innovasiýa önümçülüklerini döretmekdäki belen sepetleri aýratyn belenilmegi münasipdir. Häzirdiňe bir içerki bazarda däl, daşary ýurtlarda hem uly islega eýe bolýan türkmen önümleriniň haridary barha artýan. Baglaşylan şertname esasyna awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň önümleri eksport edilýär. Häzirki wagtda eksport mümkinçiliklerini artdyrmak boýunça işler ýokary depkinne alınıp barylýar. Türkmenistan parahatçylyk we ynançman watany ýylynda ýokary hili türkmen halylarynyň haly önümleriniň eksporty artýar. Önümçülüğün kuwwatyny artdyrmak, sarp edijileriň istegini kanagatlandyrmak bilen baglanşyk kıllar. Awadan halynyň önümleriniň artmagy bilen bu önüm babatdaky importyň muktary epesi azally. Täze ýüplük, haly we haly önümlerini önürýän toplumlaryň işe girdilmegi göz öňünde tutulýar. Muň öde täze iş orunlarynyň peýda bolmagyny üpçün edýär. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe telekeçiligi, hususiýetçiligi ösdürmäge uly mümkinçilik açylýar. Bu orada hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan özgörtmeleri ýokary netijelere beslenýär. Milli liderimiziň il ýurt bähbetine gönükdirilen işlerinden ruhlanyp zähmet çekýän haly önürjiler häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemegiň ýörelgelerini ussatlyk bilen özleşdirýärler. Haly kärhanasyna gerek bolan esasy çegmalyň, ýagny polipropileniň kenar ýakasyndaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alynmagy, önümiň özüne düşýän gymmatyny azaldýar. Türkmenistanyň önürlen hallar daşary ýurt bazarlaryna münasip orun tapýar. Hormatly prezidentimiziň häzirki wagtda daşary ýurtdan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri, önürmekligi esasy wezipeleriň bir hökmüne kesetledi.
Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň halçylary üçin has oňoýly iş şertlerini döretmek, elatymyzy ýokary hille haly önümleri bilen öpçün etmek boýunça üstünlikler gadanýan, awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň zähmet üstünlikleri, elatymyzyň haly we haly önümlerine bolan isleglerini doly kanagatlandyrýar. Awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň haly kärhanasyna hereket edýän tehnika enjamlar, häzirki döwrüň talaplaryna doly laýyk gelýän enjamlardyr. Bu haly kärhanasyna Belgiya, Germaniya, Fransa, Italiya ýaly ýurtlaryň, şeýlede beýleki döwletleriň dünýäweli kompaniýalarynyň haly we haly üçin gerek bolan çetimlik ýüplüklerini öňürýän ýokary hili enjamlar bilen doly enjamlaşdyrlandyr. Kärhananyň polipropilen ýüplügini öňürýän bölümi haly üçin çetimlik polipropilen ýüplügini öňürmeklige niýetlenip, ol her günde ençime tonna çetimlik ýüplügini öňürmäge ukypdylar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän milli mirasymyzy gorap saklamak we ösdürmek boýunça siýasatyň netijesinde ýurdumyzyň halçylyk pudugyny ösdürmäge döwlet tarapyndan uly golluk berilýär. Muňa özi ilkinji nowatda türkmen halkynyň ruhy, şeýlede maddi medeniýetiniň asyrlaryň jümmüşinden gelýän gadymy ýörelgesi bolan el hallaryny dokumak sunugatydyr. Awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň haly kärhanasy ýokary hilli, dünýä bazaryna uluslegden peýdalanýan. Iň geçini haritleri öňürüp, türkmen halkynyň şeýlede daşary ýurtlaryň sarp edijileriniň isleglerini doly kanagatlandyrmagy mümkinçilikleri bar. Milli gymmatlygymyzyň çyn muştagy hormatly prezidentimiziň bu ajaýyp senede bagyşlanan jadyly rowaýat hemem arşyň nepisi kitaplarynda türkmen halkynyň gadymy senetleriniň inçe sirlerini aýagly saklamak, el işleriniň ajaýyp önümlerini döretmek, döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň derejesine çykarylýar. Türkmen milli halçylyk sunuwaty Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim, medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanyny girdilmegi, türkmen hallaryna dünýä derejesinde uly ähmiýet berilýändiginiň suwtnamasydyr. Milli iqtisadiyetimiziň hususy ulgamyny ösdürmäge döwletimiz tarapyndan ähli wagtda berilýän kömekdir gollawlar işiwur telekeçileriň ýokary hili azyk önümlerini öňürmekdäki mümkinçiliklerini artdyrmagy we halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmaga giň ýol açýar. Hormatly prezidentimiziň taýlasy bilen telekeçiligiň erkin ösme üçin döredilýän şertlerden ruhlanyp zähmet çekýän Marşakaryndaky Miweli ülke hususy kärhanasynyň işçilerini öňürýän hoş wagt harit nişanly azyk önümlerim bazar ykdysady gatnaşyklar şertlerini bäteşi okuyup hemde ýokary hili önümler hasaplanýar. Hormatly prezidentimiziň orta wagtçy telekeçilik ösdürmek barada edýän aladalary bazar ykdysady gatnaşyklar şertlerini zähmet çekýän işiwur telekeçileriň ýenatymyzy derur bolan azyk önümlerini öňürmekde alyp barýan işleriniň öňe ilerlemegine uly ýardym berýär. Kädirki wagtda hususy ulgamda işler talabalaýyk ýoly goýulyp, dünýä ykdysadyýetynyň kädirki zaman ösüşini nazara almak bilen önümçilik kuwwaty artdyrylyp, öňürilýän önümleriň hil derejesine aýratyn ünsürilýär. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agaty bolan Marşakaryndaky Miweli ülke hususy kärhanasyna da Türkmenistan parahatçylygyny öňüşmäň watan ýylyna da azyk önümlerini öňürmekde uly işler alınıp barýar. Hususy kärhananyň dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary teknologiýaly enjamlary bilen üçindirmegi we olaryň işleriniň sağlaşykly ýoly goýulmagy netijesinde önümçiligiň depkini barha ýokurlanýar. Kärhanada öz işini ökde tejribeli hünärmenleriň birnäçe zähmet çekmek bilen ýerine ýetirilýän her bir işiň ýokary netijeli gadanýar. Bu hususy kärhananyň işçileri şu ýylyň maşyndan märim mekkejewon ýarmasyndan we buğday ununun tagamly çipslaryň mekkejewon taýajaklaryny hemde bally patraň birnäçe görnüşlerini öňürüp, ýylatymyza el ýeterli bahadan ýetirýärler. Kärhananyň öňürýän gowradylan çörek bölejikleriniň durly tagamly görnüşleri şagalaryň söýgüli azyk önümleri hasaplanýar. Göde gelewli döwrwap gaplar yan bu önümler hil derecesi bilen aýratyn tapawutlanýar. Miweli ülke hususy kärhanasynyň öňürýän döwrwap önümleriniň arasynda hoşwaýysly, jana şypa berji kofe önümem ul orun tutýar. Hormatly prezidentimiziň yerli önümleriniň öňürilişini we möçberini artdyrmak we daşary ýurtlara eksport etmek işlerini ýol goýmak barada berýän tapşyryklaryna munasip işler bilen jogap berýän bu hususy kärhananyň işçileri öz öňürýän azyk önümler bilen içerki bazarlarymyzda öpçün etmek bilen şäklenmän daşary ýurtlara da eksport edýärler. Bazar ykdysady gatnaşyklaryna bäteşi okuyuply azyk önümlerini öňürýän bu kärhananyň işçileri hususy ulgamyň ornuny ýokurlandyrmakda alyp barýan işler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe telekeçilik ulgamy milli ykdysadyýetimiziň möhüm bölегine urly.
Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha işiňleşmegi netijesinde telekeçilik işi bilen meşgul bolýanlar ýyl saýyn köpelip, ýylatyň günnelik sarp edýän azyk önümleriniň öndürüşiniň meşhurum barha artýar. Munyň özi bolsa Ahal welaýatynyň Bekerden etrawyna ýerleşen parasatly daýhan hojalygyny alynıp barylýan işleň mysanyny aýdyň görnýär. Ahal welaýatynyň Bekerden etrawynyň Mürçe daýhan birleşiginiň çäýine ýerleşen Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan parasatly daýhan hojalygy soňky ýyllarda iş ümdügi barha ilerleýän hojalyklaryň biridir. Döwlet başçylarynyň güneşli diýarymyzda telekeçilik ösürmek hakyna kabul edýän il ýurt bekfitli kararlarynyň ruhlary galkynyň bu daýhan hojalygynyň işgärleri ahlasy zähmet çekip köp mukdarda ýokary hili azyk önümlerini öndürmekde üstünlük gazanýarlar. Dünýäniň ösen teknologiýasynyň kämil enjamlary oturdulan bu daýhan hojalygynyň garamagyna hereket edýän önümçilik bölümlerini häzirki wagtda ila tarapyndan köp sewirilýän azyk önümleriniň arasylanan agyr suwunyň, pomidor guýultmasynyň, üwmejüň, marinatlanan pomidoryň we hyýaryň, ajy burçyň dürli görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýuldy. Parasatly daýhan hojalygyny ilatyň köp sarp edýän önümleriniň pomidor guýultmasynyň 350-480-800 gramlyk we 4 kilogramlyk agramdaky görnüşler taýýarlanıp, olar 3 gaplar gaplanýar. Bir güniň dowamyny epesli mukdarda pomidor guýultmasyny öndürýän bu hojalygyň önümleri geçkinli haritlara urulýar. Bu ýerde üwmejüň ajy we syjy görnüşleri öndürilip, plastik çüýşe we aseptik gaplarda aljylar ýetirilýär. Üwmeşler taýýarlanany onuň önümçiligine pomidor guýultmasy, şeker, duz, kraxmal, ajy burç, hod, sirke, agy suw we dürli iswerjiler goşunlar ulanýar. Daýhan hojalygyny her günü köp mukdarda ajy we syjy üwmeç öndürilýär. Bu kärhanada ajy burçyň marinatlanan pomidor şiresine goşulan görnüşini şeýle-de hyýaryň, pomidoryň we dürli miweleriň şiresini öndürmekligem ýoly goýuldy. Parasatly daýhan hojalygyny öndürilýän önümler nos harit nişany bilen adygyp, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usuly dolanyrlar. Kärhanada döwrwap enjamlaşdyrylan hil barlyk hanasam bar. Bu ýerde zähmet çekýän kulärmeler öndürilýän önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagyny ören jogapkärlik çemelişýärler. Önümler ekologiýa taýdan arasydyr. Häzirki wagtda kärhanada işgärleriň 40 golay zähmet çekýär. Kärhanada öndürilýän önümler ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň şonuň ýanym paýtatymyz Aşgabat şäheriniň sarp edjilerine urudylýar. Geljekde bu ýerde adyk önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýoly goýmagym gödüňine tutulýar. Parasatly daýhan hojalygynyň janypkeş işgärleriniň barha batlanýan iş tepkinleri olaryň öz öňlerine goýan asyrly maksatlaryny ýetjekdiklerine bolan ynam pogtulandyrýar. Türkmenistan parahatçylygyny ynançmaň watan ýylyna belen sepkitleri tarap ynamly barýan kärhanlar hormat prezidentimiň ýurdumyzy durmuş ykdysatyny ösürmekde öňde goýan aýdyň wezipelerinden uralyp dürli görnüşli ýokary hili önüm öndürmekligiň kötesinden gelýärler. Şeýle kärhanlaryň arasynda Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daşow şäherindäki Çeper tikin kärhanasy bar. Kärhananyň tikinçi gelgilleri ýyly üstünlükli jemlemek üçin arman ýadaman zähmet çekýärler. Bu ýerde baky taraplamynyň şana toýuna munasip zähmet sowatlar taýýarlanýar. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daşow şäherindäki Çeper tikin kärhanasyny işleriň gowunajaý, şu günüň tarabyna laýyk alynıp barmak üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Türkmenistan parahatçylygyny ynançmaň watan ýylyna täze görnüşli önümleriň öndürilip başlanmagy bellenmäge munasipdir. Kärhanada häzirki wagtda öndürilýän önümleriň köpsiniň buyurmalar esasyna taýýarlanýanlygy bellenmäge diýişdir. Oňa ýurdumyzyň senagat gurulşyk owa hojalygy bilim, medeniýet, saglyk guraş budaklaryny ýetenen ýokary hili önümleriň öndürilmegi dogry şaýatlyk diýär. Ýene de bir bellemel zat olan bolsa kärhananyň önümleriniň Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrligine degişli bolan welaýatdaky dukanlarda ilaty ýetirilýänligidir. Adamlar bu ýerden kärhanada öndürilýän dürli görnüşli hemde ýokary hili haritleri satyn almagy mümkinçilik alýarlar. Dokma toplumlar tarapyndan öndürilýän matalar özleriniň ýokary hililigi bilen tapawutlanýar. Olar ýurdumyzda ýetişdirilen paýta hasylynyň önüm bolup, hil taýdan ähli talaplara jogap berýär. Şonuň ýalym kärhanada uly ýaşlylary we çagalary niýetlenen bölük satuw üçin täze biçimdäki bätişi okyply dürli görnüşdäki eşiklerim öndürilip başlandy. Tikin kärhananyň önümleri ýürüýti dukanlar tarapyndan sarp edjileri elýeter bahalardan hödürlendiýär. Köp görnüşli önümler öndürmekde kärhanada zähmet çekýän eli çeper tikinçileriň ihlasy zähmetlerim ýerine düşýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatyny ösürmek maksatnamasynyň ýerine ýetirmegine munasip goşunt goşmak bu ýerde baş maksada uruldy. Çeper tikin kärhananyň işgärleri ykdysadyýetimiň ygtybarly ganat hasaplanýan, dokma podogyna berýän ýadysyz ünsü we gollaw üçin hormat prezidentimiz özleriniň ýürek türünden çykýan alkyşlaryny aýdýarlar.
Lewap ulatını da ilatı bereketli toprağımızın önümleri bilen üpsün etmekte iyizgiderli işler alınıp barlayan. Kädir günlerde ulatın ekrançılık meydanlarına vacip azıqlık ekinler bolan geçki yer almasının käşirimi kelimin hasını yığnamaklık köpçülüklerini bu kızgılanlar alınıp barlayan. Berkarar döwletimizin belen tutumlaryna laýyklykda ýylyň-ýylyna dürli owu hojuluk ekinlerinden bol hasyl almakda. Lewap vilayatynyň Babadyxanlarynyň gazanýan ýokary netijeleri aýratyn belenilmäge münasipdir. Öz işiniň usady bolan tejribeli ekarançylar aýratyn dürli gök we bakça ekinlerinden bol hasyl almakda. Oly usatlyk görkezýärler. Yurdumyza azyk bolçulugyny döretmek, elatymyzy daşar ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutup biljek, öz toprağymyzda ýetişdirilen gök we bakça önümleri bilen öpçün etmek, lewaply owu hojulukçylaryň esasy maksatlarynyň biri bolup durýar. Vilayatyň Babadyxanlary ekrançylyk meydanlaryna ýa-da zähmet çekip, geçki yer almasy, şeýlede käşir, şugunlar, kelem ýaly, ekinleriň bol hasylyny kemal getirýärler. Bu wagtda ýurdumyzyň owu hojulugyna durmuşy geçirilýän özgörtmeler netijesinde daýhan hojuluklaryna, käreneçilere uzak möhletleýin, yer böleklerini peýdalanmagy bermek babatdaky çözgütleriň oňy netijesini berýändigini bellemek ýakymlydyr. Vilayatyň hojuluklaryna geçki ekinlerden bol hasyl almakda esasanam tohumçylyk işine aýratyn ünsürli. Alman gadananlarynyň yerlikli peýdalanyrly. Ýurdumyzyň howa we toprak şertlerine uygunlaşan, betkinli we ýokary hasyl berýän ýörütesine gedilen görnüşler saýlanyp seçilip alyndy. Belenilen möhletde ekilip gowga görşalanyp, agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda iýde işler ýola goýuldy. Häzirki wagtda vilayatda ekin meydanlaryna ýetişdirilen geçki hasylary zaýasyz we öz wagtyna ýygnap almak işleri gyzgalanly ýagdaýda dowam edýär. Hemişelik bir taraplarymyzyň 26 ýyllyk toýuna zähmet sowgatlary bilen barýan, özleri hakyndaky aladalardan göwünler galkynýan lewaply Babadyxanlar zähmet çekmekde. Şeýlede ene toprakdan bol hasyl almakda äkli şertler döredip berýän gahrman arka dağımyza hoşallyklaryny aýdýarlar. Yurdumyzyň elatyny ýokary kelli we ekologiýa taýdan arasy azyk önümler bilen ýylyň dowamyny ygtybarly üpçün etmek boýunça Balkan welaýatynyň kärençileri berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny münasip işler amala aşyrýarlar. Netijede degişli önümleriň bolçulugy üpçün edilýär. Gahrman arkadağımızın bazarlarda owu hojuluk önümlerinin bolçulugyny gazanmak maksady bilen iri şäherleň golaýyny ýyladyşhanalary gurmagyň maksady laýyk boljak dowaradaky tapşyrygam bugün vilayatyň etraplaryna öz münasip çözgüdini tapýar. Muňa sebäptiň magtumuly Serdar etraplarynaky hem Balkana we şäheriniň golaýynaky telekeçilen gurup işe ýerdiren ýyladyşhanalaryna bitirýän işlerim dolu şaýatlyk edýär. Melelizirmiziň ýurdun owu hojulugynyň ekrançylyk pudugyny her bir vilayatyň toprak howa şertlerine laýyk düýüple ilmi esasy alyp barmak baradaky paýhatly çözgüdiniň ruhlanan Balkan welaýatynyň topragy bagry wadaşan telekeçi daýhanlary magtumuly etranyň sumary hemim çenler Serdar etranyň margy jülgülerini Balkana we şäheriniň çäklerine daglaň eteklerine amatly ýaýlalarda guran ýyladyşhanalaryny bol hasyl ösürip ýetişdirmekde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny münasip zähmet çekmegi başarýarlar. Türkmenistan parahaçylyk onaşmagy watany ýylyna ýyladyşhanalarda hyýar, pomidor, bulgar, wurçy ýaly gögönümleri ösürip ýetişdirmek üstünlikli alınıp berliýär. Hormatly prezidentimiziň ýetdirli himayet gollawlarynyň ruhlanan welaýatyň telekeçileri ajaýyp amatly ýerlerdäki döwür we ýyladyşhanalaryndan şoňulary gögönümliň ýokary hilli hem bol hasylyny ýygnap, ony terleg bilen Balkan welaýatynyň etrap şäherleriniň sarpejilerini ýetirýärler. Ýylylyk, çyýglylyk, suwuruş ulgamlary dowly kompýuter arkaly dolanyrlýan ol ýyladyşhanalarda talablaýyk agrotehnika iýdegi ýoly goýulyp ýetişdirilen ekologiýa babaty arasy gögönümliň bazarlary çykarylan möçürleri onlarça tonu dönüm geçýär. Öz işlerini döwrewap gurmagy başarýan hususy ýyladyşhanalaryň eýeleri şoňlar sarpejileri pomidor hem hyýar ýaly gögönümleri ýetdirli ugratmagy başarýarlar. Bol hasyl almagy başarýan telekeçiler halal zähmet çekip döwletimizi we öz hojuluklaryny guruplandyrmagy ähli mümkinçilikleri döredýän gahrman arkadağymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Häzir günlerde sanly ulgama arkaly geçirilýän çäýler hyzmatdaşlygyň ösürilmegine ýardam edýär. Ýetgiderli geçirilýän duşuklar işçiň käseti wesenýär.
Matumladnak Türkmen Döwlet Üniversitetining professor molimlarynyň we taliplarynyň, Russiýa Federatsiýasynyň Astrachan Döwlet Üniversitetining we beýleki ýokary gowy mekdepleriniň wekilleriniň gatnaşmagyny UNESCO-nyň işgörwardy Türkmenistanyň milli toporunyň sekretariatynyň we Russiýa Federatsiýasynyň Astrachan Döwlet Üniversitetiniň guramagyny sany ulgamy arkaly döwleti dolandyrmagyň taryhy we häzirki zaman tejribelerine başlanan halkara maslahat geçirli. Maslahatyň dowamyny oňa gatnaşy Matumladnak Türkmen Döwlet Üniversitetiniň we Russiýa Federatsiýasynyň ýokary gowy mekdepleriniň professor molimlary özlerini gyzyklandyrýan temalardan sowal jogap alýşdylar. Maslahatyň ahyryny oňa gatnaşyjylar halkara hyzmatdaşlyk ösdürmek bilen ilim bilim mabatda tejribe alşmagy dördülýän giň mümkinçilikler üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň adyna hoşallyk sözlerini aýtdylar. Döwlet Mehmet Adadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleriniň suwudynyň hemde UNESCO-nyň işgörwardy Türkmenistanyň milli toporunyň sekretariatynyň bilelikde guramagyny Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly maslahat işçiň häsiýeti beslendi. Hormatly anlar, Nursa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 24-nji noýabrda saat 20-den 25-nji noýabrda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkan vilayatyny ütkep durýan bulut hawa bolup Demirada kulmatardan týyly sekundy 9-14 metr käýerlerine 16 metr şeň ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 5-10 gradus günnüdüne 9-14 gradus kenarky taraplaryna bolsa 4-9 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyny ütkep durýan bulut hawa bolup Demirada kulmatardan týyly sekundy 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 6-11 gradus günnüdüne 8-13 gradus günorta günnora taraplaryna bolsa 17 gradus çeýle maýl bolar. Mara vilayatyny ütkep durýan bulut hawa bolup Demirada kulmatardan týyly sekundy 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 7-12 gradus günnüdüne 15-20 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyny ütkep durýan bulut hawa bolup Demirada kulmatardan týyly sekundy 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 6-11 gradus günnüdüne 16-21 gradus. Demirada etraplaryna bolsa 10-15 gradus maýl bolar. Daşowut vilayatyny ütkep durýan bulut hawa bolup Demirada kulmatardan týyly sekundy 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 4-9 gradus günnüdüne 5-10 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkep durýan bulut hawa bolup Demirada kulmatardan týyly sekundy 10-12 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 7-9 gradus günnüdüne 10-12 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 25-ni magnit hadisasynyň gowşok täsiri saklanyny arşylýar. Edil vatandaşlar, güýz pasylyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligine nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinligi, şeýle häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 5 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedenine terpilejek oňoýsuz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berk berjaýsaňyz, ýylyň islenlik pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşüretýär. Ähli düşüň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taban giderleşler.